Salam hormatly vatandaşlar. Yine de sizin bilen DBT lideri Murat Gurbanov. Men şunu häzir size bir gysgaly habar atjak bolýan Türkmenistanyna şugun bolup geçen wakalar boýunça. Şugun Türkmenistanyna periворот boljak boldy. Ol diýmek zahvat, власть, ýani Türkmen hökümetini basyp almak finansiýal boldy. Şol Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Berdimuhamedov marda yerleşipdir. Şo ýerden Balkana uçmaly şu adam. Şo ýerde Balkana baranlar muny Çakkiýew partlap şo ýerde ýok edip soň başga gruppa ýani Aşgabatda baryp Türkmen telewizionynyň Watan habar programmasyna çykyş edip ine Türkmenistan diktator rejiminden aýryldy, teýär rejime geçýär. O rejim diktator rejimi ýa-da nomenklaturny dворцовый переворот ýa-da demokratik ýani çalışmamy o belli yok. Ýöne şunu etmek üçin finansiýal boldy. Muňa Moskwadan bir jan edip, ýani Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow bir jan edip duýdurupdyr. Ol Nevitdagy gonman Balkana ýani barmaly niýeti bar eken, programmasy bar eken. Balkana barman Aşgabatda gonyp, şo ýerde Balkana garaşyp oturan Çakkiýew we onuň işgärlerini tutsak etip Aşgabatda ýetiripdir. Ine şuraya splanirowany diýmek, ýani gurnulan захват, переворот taýýarlyk boldy. Muny dворцовый переворот diýär. Muny ýani hökümetde işleýän adamlar haýfy ýürek bilen edeni intek belletmen aýryljak. Şunu Berdimuhamedow aýryp, ýani Türkmenistanyň hökümetini basyp alyp, teýärden hökümet gurmany finansiýdy. Bu ýerde Mergen baş prokuraturaň orunmasary, Akiýew Jepbar gorunmak ministriniň orunmasary, Şahatlyk diýip bir içeri işler ministriniň birinji orunmasary, Marşehiriniň hekimi informasiýany üpçün edip, ýani Türkmenistan prezidenti uçmadym diýip üpçün edip, kliçkasy Gara. Şol Çakkiýewiň birinji orunmasary, Ýagşyýew Döwran. Bular ýani ofitserler hemme gorumak, gullugyny gorumak edaralaryň ýolbaşçylary we onun orunmasarlary ine şunu synaşyp geçirdi. Biz her çykyşymyzda aýdýardyk, siz ofitser bolsaňyz, halkyňda işleýän bolsaňyz, näme gerek şu bir narkoman saklamak, aýrynda tutsak edin. Ine şu synaşyp boldy. Berdimuhamedow ya tutsak etmek ya ýok etmek we Türkmenistany garanky taňdan çykaryp öňe gitmek bir synaşyp boldy. Biz şu geçen wakany, geçen ýani taryhy wakany häzir Watan programmasyna görüş şu geçjek günlerde häzir dernew işler geçip dur. Ören köp adam ýolbaşçylar ýani tutuldy. Esasan gorunmak hukuk gorayan gurulmaların ýolbaşçylaryň orunmasarlary we öýleri. Bu diýmek näme? Bu diýmek Türkmenistanyna eýýän şularyň birar boldy. Şu ýerde ýani Türkmenistanyň prezidentiniň ahranasynyň ýolbaşçysy Arazov Halaşlow ulum tutuldy. Bu Berdimuhamedow indi hemmelerden gorkýar. Öňün gorkup oturany muny hemme adam Türkmenistanyň içinde ýigrenýär. Ýanyňky işleýänler hemmesi şundan bilar. Şuň ýigenlerinden bilar. Men öňüme aýdyp geçýärdim. Hukuk gorayan gurumlar sizin ofitserinizi, ministrinizi urup ýörler ýegenleri. Siz gulluk diýerler, siz hakyky pistol ýediniz we şo ýerde kanun ýazma bolmasa kanunsuz çöp bolýar. Sizin ofitserske çestlik birdagyňyz bolmaly. Siz bular ýaly ýagdaý iltmenler Türkmenistan bir tane haramzada Türkmenistan pikir etmen, diňe taglap gelýän narkobaron boldy. Afganistandan narkotik akydyp häzir Afganistana çağrılar bular Türkmenistan'ın çağrılarını satmak için akıdıp başladılar yerinde. Yine köp haramlık işler gidip dur. Şu adamlar Berdimuhamedow ve onun tohumu Türkmenistan'ı dine yani gara akıdiye dine Türkmenistan'ı çökürdüp Türkmenistan'ı Siriye'ye havuz etmeyen akıdiye. Men yine oraya yürüyen MHM işlerlerine, ofitserlere, polis işlerine, Gorunmak ministrinin işlerine ve prokuratura işlerine. Siz ofitser,
Siz Türkmenistan'ın nira var yani biz sizden görüp biz size yöne beyan ediyet hakikati. Sizin gözünüz var. Sizin elleriniz var. Siz harekete girmeli. Halka adacık may vermeli. Halk kalmalı. İksani parafor, MHM ya polisi işlerleri biz vatanı korumalı, vatanı korap, vatan için haramlık edip adamlardan para alıp yöne bulur kısıp hiç tak olmasa da o zatlar taşlan. Haçanla devlet güllep ösyen vakti edenimiz bolya diysem bolya yönü häzirki wagtda Türkmenistan'ın iň agyr wagtynda bu zatlar gıra ayırın. Türkmenistan hiç vatan guturup elden gidiyor. Paçalar hiç gidiyor bu adam. Size de sizin hem doğunu arınlaşmanız bağdır ama sizin hem çağırmanız bağdır. Şunun için aylanın önünü kelleyenleri. Biz Türkmenistan'ı ağır yağda salasını verelim yok. Biz şu ağır yağdayından çıkarıp şunu üstürecek olacağız. Hem MHM kullukları, polis kullukları, Goranmak ministerleri, prokuratura, suudları üstürüp dünya derecesine getirecek olacağız. Aylıklarımızı ulolup 1,5 milyon, 3,5 dolara çeviri aylıklarını etçek olacağız. Ondaşının premierlerini var, ondaşının privilegilerini var yani hükümet tarafından qoğulur. Yani şu da hatlar etçek olacağız. Türkmenistan buraya yaşamalı. Türkmenistan'ın halkının hem de bağlığı dine bir 15-20 adamda olmalı. Hemmelerde olmalı. Yine şu adaletli devlet. Yine yine bir gerekse yüzleniyor. Häzir sizin yol boşluğunuz bir topar ofisere tutsak edildi. Galın häzir. Tutyanım özümüz. Goýberinde şolar bilen goşuşup tutsak edin Berdi Muhammedowy. Kime gerek Berdi Muhammedow? Hiç kime gerek. Hiç kime şu dünyada hiç kime gerek. Şu dünyada bu adam haramlık edip bütün bir halkı tupi verdi. Katastrofa etti, genosid edip. Halkın ne moral ýagdaýy galdy, halkın ne edebi tertip ýagdaýy galdy, halkın ne depdesi bolap hemmesini bozdy. Ne aň düşünjesini östürdi. Bizim öňümizde tupik. Şu tupikde siz ýaşardyňyz, türmede ýaşan yani. O türmeýän içinde para alıp ýaşardyňyz ýöne daşyň hemmesi zek, kösenýän zekler. Ine şoguna bararsın. Sen näil millioner, milyarder bolan Türkmenistan'ın içinde. Näil baxtly boljak, haçandy daşara köçer çyksan, goňşyň ölüp ýatyr. Kösenip. Näden baxtly bolýan? Senin normal adam bolsaň, namyzyň bolsa sen özüňi öldürürmüň şöyle. Şoň üçin, şu günler bolmaz üçin, baxtly durmuş hemmämize bolar üçin, bir-birimizde gatnap, toýlara, märekelere, sadakalar bile sow, bile azdygy bolar ýaly. Bütün regiona iň ösen döwlet bolar ýaly. Ine men size haýyş edýän. Häzir ýoldaşlarymyz tutdular. Galyn hemmäge. Galman wagty geldi. O namartlar tutulan adamların maşgalatyna üstüne hücum edip, gırıp, zat edip o zatlar goýun. Şuň men hakyky niýetini bilemok. Ýöne eýen bir eden ädimleri şu rejimi, şu rejim genosid edip halkyny öldürýän rejimi çarşak bolup synaşyk bolýar. Men bular gahrmanmy, ya terrorist, ya ekstremist mi diýiljekkä? Muny häzir izuçat etmeli, yani öwrenmeli. Ýöne sizin ýoldaşlaryňyz şu Türkmenistan'ın ýoluny çarşak boldular. Ine iň erwet ýollar var ya, şunu erwetrek çalışdylar, şu erwet ýoldan gowy boljakny anyk. Ýöne bular mümkin demokratik ýola Portugaliýa ýaly etjek bolandyrlar. Berdi Muhammedow ýygyndlaryny bilen tutsak edip, hemme opozisiýa Türkmenistan'a salyp, açyk saýlawlar geçirdi, barlap, hemme zady edip, onsoň ýa-ni hemme demokratik institutları işledip, döwleti gurnap, döwleti güýçlendirip, öňe gitjek bolandyrlar. Onun belisi ýok. Mümkin şol. Bolmasa munça adam Mary vilayaty, prokuraturaň birinji orunmasary, prokuraturaň ýa-ni ýolbaşçy, MWD, Goranmak ministrleri, bir topar häkimler goşulmaz bu işe. Diýmek, şuň goşulan zadyna adalet bar. Paýhaslyk bar. Ne şoň üçin şol tutulur. Indi men sizin hemmämize haýyş edýän polis işgärleri, Goranmak ministri, Goranmak ministriniň işgärleri, prokuraturaň işgärleri, galyn öz ýoldaşlaryňyz goran şul
Haramdağda Berdimuhammedowyň elinden. Tuttuq edenemsiz. Goýaryn şol adamlar tersine goşulşyp üýşünde köşküň öňüne baryn. Halkam çağırın. Aydın biri bir çağıral halkı. Hemmemiz bile elimizden tutuşup düýdür şunu. Biz şu yoldan çıkmalı. Yine şu rejim yıkırılıp şo. Bunun digen prosedurası gidip dur. Olam edil Türkmen halkına bağlı. Eýen bu işler, bu globalizasyada, bu ekonomiklerin her ekonomika birlik ekonomika karşı güçlü gidýärkä bizim ekonomikam, bizim ykdysadymyz, bizim gurulan bir adam sistemamyz ne konkurentna sposobny. Öňe gidip bilen o. Biz hökman suratda Siriýa barýas. Ine şoň öňüni almak üçin adamlar çykdy. Siz ýene dymyp namart edip otursaňyz, "Wah hey, ol meni ýoldaşym ekeni işte ýoldaşym tutbe şeýle bolaýapdyr" diýip namartlyk edip akmaklyk edip otursaň, ine görürsiň özüň galman bolsun. Şoň üçin häzir galynda gollan şol adamlar. Bular synan şekilde. Biz eline yara alıp periwarda ötmeýäne garşy ýöne eger eden adamlar bolsa, şol köplük bolsa, onlar bular adalatyň daşyna üşendir. Ya paragoryň daşyna üşenlerler şol. Olaryň dogunlarnaşlary, olaryň ýoldaşlary, olaryň kollegalary hemmesi galyn häzir. Häzir moment prezident gizler bir-birden tutup, ýa-da gizler işini götür. Siz egerde häzir galmasaňyz, sizi departamentin ýoldaşy mezbur ýagdaýda ministr eder, her 6 aýdan ýöne basar durur Niyaz ýaly. Sebäbi gorkujugyna basýar. Şonu etmedik bolsaň üstüne atyp basýar. Sebäbi siz çalyşyp durmasa we şu diktaturadan sizden gorkutup durmasa, sizem şu bizimki ýaly şu durmuşdy. Ol 6 aýlyk, 1 ýyllyk paralyk maşgalany saklanyp, kakoý tolk? Hiç tat çöden o. O şunu ölürüm ya 1 ýyldan ölürüm. Tapagy näme? Bu da düýünden dözüp bolýar. Kim ol Berdimuhammed? Onun yegenleri kim? Hiç kim. Şunu siz saklayanız. Yine siz gıradarsın, yöne işe gitmen, bana işini alın. Halk edil işini öyle şun. Siz saklansın. Şu diktatın yani qollansın, yine şunu atıp olup geçer. Häzir sizin şansını ya beýle ýykylmaly, ya beýle ýykylmaly. Ya siz öz kollegalaryňyzy, öz ýoldaşlaryňyzy, öz işler, inanan ýoldaşlaryňyzy sizin aýtman şu zatlary eden ýoldaşlaryňyzy golarsynız we Türkmenistany iň aşağı çukurdan çykararsynız, taryha ýerersiniz, ya da siz namartlyk edip be şeýle bolaýapdyr o. Men bilen işledim, men şunu işledim. Beýle adam däl ekenini bir akmaklyk edip, ýuwdup, ýene şo güne özüň düşersin. Şonu etmeden ay etdi diýip, indi bu gorkujugyna ýöne çalyşyp durar. Inni правоохранительный organlardan, goranmak ministrden, hekimlerden bunu inanan bolmaz. Türkmenistanyň milliden saýlanmadyk Bikanyň prezidentine inni inanan bolmaz. Muňun ýoly diňe gyrmak bilen adamlar gorkup taklaýmasa başga ýol ýokdur. Ýüregine ne adaletlik var, ne namuslyk var, ne wyjdanlyk var. Öz halkyny faşist ýaly, faşistlerden meter erip durun adam. Germaniýanyň faşistleri Türkmenistan beýle eden o. Dowlat dowru diýmeli. Ine şu faşist 14 ýyllar näçe adamy gyrdy. Gyrmak diýmek hökman gelip atyp gitmekde. Şeýle bir şert döredýän, şol öz-özünden ölýär. Masalan üçin alakalaramy ýa-ni üstüne oput geçirýärler. Meýdana durun alakalary alyp bir näme ýaşçyga salyp, şonu ýa-ni Türkmenistan ýaly goýýarlar, türme ýaly iş şertler döredýärler, şol öldürülýär. Ine şol ýa Türkmenistan. Bizim näme önemimiz var? Düşünürmüş onu. Halkyň näme önemi var? Bular ýaly güne giýer ýaly. Bular ýaly durmuşda ýaşar ýaly. Hiç ýerde olar ýaly zat ýok. Koreýada var. Özbekistandan görün. Pasportlar janatdan böküp durýarlar. Pasportlary ine çalyşyp durmaly, ine çalşan oklar diýsen üstünden bolýar. Oýun edýän diýip. Ho, Türkmenistan şeýle diýsen, ynana hiç kim. Sebäbi bir idiot, bir gutoron, moral taýdan, narkoman,
Guturup ağın çıktı turan adam dövlet durulur. Gerekmiş olsa. Iyete giyersin, mun killetine de yankı vaktini çekmede, içmede bırak olsa, ayda da seni prosto durun yerinde bastırar. Neymiş? Ayte senin yüzün açık, korkunak oldu. Yüzünde açık, mertlik var. Ay şunu ayıran deyip ayıran. Şey demem gidersin. Şunun için hukuk koruyan kurumlara yüzlenyen. Yine hedir kalın. Gidirmeyen öz kolegalarını, öz yoldaşlarını, şu kalan adamları gidirmeyen. Bu ikinci sıyınanışık Türkmenistan'ın tarihinde. Gidirmeyen şu momenti. İnni halka değil, inni sizin özünü sıyınanıştınız. Öz yoldaşlarını kovallan. Şu yerde kalan adamlar kim olsa mert oldular, kaldılar. Goran şoları, sizden hayiş. Türkmen halkına yüzlenyen, ine hedir rejim hakiki yıkılacak oldu. Hedir kalmasan, güçlünük gider, inni kiyilden. Kalmalı. Ine şu gün rejim hedir korku otur köşkününe. Diktatör Berdi Muhammedov şu da attığını bilip köşkününe korku oturuyor, öyle gıyırıp yatır. Bunu tutsamadın deyip. Bir topar yanlaklarım yanına, yaşıl yokmadı. Yaşıl olmuş ondan. Hey yaşıl olmuyor. Yaşılan bir ağın çatık değil. Yaşılan bir yankı ideyi var, yankı Türkmençiliği var. Daşa lüttak halkı, ölüp duran halkı, rahatın, ikipteden ölecek duran halkı salya içine. Şuraya bir binamız, şuraya Türkmen halkına faşist adamı bir ayırmalı, bir tutsuk etmiyor şunu. Katı çat yerdeydi. Hedir, men haş ediyen hemme MVD afislerlerine, hemme MKM afislerlerine, hemme korunmak ministerlerine. Siz barınız Türkmen, barınız Türkmenistanlı, barınız vatandaş. Sizin doğum kardeşiniz var, tohumlarınız var. Öňüňize gelenler sizden maşgalaryň, çağalaryň kösenýänini, aýalyň kösenýänini, ejen kakyň dogularyň kösenýänini görýän. Gerekmi şu durmuşlar? Gerek ya. Hiç kim gerek. Biz Ýewropaýa durmuş boluruz. Inanmarsaňyz, öz çağalaryňyzy arkyny goýberersiňiz. Kaspiýan, Antalya, İslendik döwletine. Şu ýerde pasport algar, goraş bolar. Şol ýaly bir döwleti gurur. Şol ýaly ösen döwleti gurur. Şol ýaly sizi hormat goýan halkyň adyndan, döwletiň adyndan size hormat goýulan gulluklar gurur. Şoň üçin size haýyş. Gollan öz ýoldaşlaryňyzy gidirmeň häzir. Rejim bular basyp sizin gözüňiziň oduny aljak bolýar. Gidirmeň, gollan. Bileşiň bir jana gurulşyň. Şu tutsak etmeýän baran adamlar. Siz tutsak edip aňyry geçirýän, aňyrda oturulan näme bolary başgaça terediýär. Hemmäňiz dogry düşünin. Şu adamlar sizin bagtyňyz üçin hereket etdi. Şonuň üçin kalın häzir. Gollan öz kollegalaryň, gollan öz ýoldaşlaryň. Sizin Türkmen halkyna gorkup köçe çykmady ýaly etdiňiz. Şonu eden soň biz şuna düşdük. Şunu etmedik olsaňyz, Türkmen halky bakly durmuşa barardy. Türkmen halky bu ýaly diktator aýrardy. Şu gorkup halkyň gözüniň oduny alyp indi sizin gözüň oduny alýarlar, indi sizden gorkup bardy Türkmenistan bolsa gorkur ýaly etdiler. Türkmenistanly men Türkmen diýmeni utonýa bilýäňmi şonu? Haýsy döwletde bar? Haýsy döwletde bar bir Türkmenistanly daşa ýurtda içinde men Türkmenistanly diýen utonýa. Men Özbekistanly, men Russiýaly, men ya başga döwletler. Ine Fransaň döwleti men fransuz diýip goýanýa bu. Bütün dünýäde. Bir ýyl bollar, lar edi. Biz näme? Adam näme? Ya biz näme kim şurdan? Köp zadymyz şurdan beýik, köp zadymyz şurdan güýçli. Köp zatda bir gaty ýa-da ýitir diýer. Ýöne cennet işine, siýasat işine, bizim bagtly durmamyz şunu gurmaly işine biz hiç biz nol. Biz birimiz gollandyk, biz ýoldaşymyzy gollandyk. Ine galan adamlar öýüne baryp tutup diktatura tapşyrýar. Şoň üçin bir şey ýaşar. Bu logiçny. Bunun hiç ülküçlükleri ýok. Ine size haýyş, häzir
24 saat geçmeke, şu tutulan adamları vurup, yani hemme zatlar boyun aldırmaka barın azad edin. Barın tanıklı öňüne azad edin. Sizin yoldaşlarınız. Namas bolsa, ofisier bolsaň, turmaly. Bolun wagty geldi. Tarihte, Türkmenistan'ın tarihinde sizin ayrıklı adımını geldi. Görkedim şunu. Şunda da görket bilmeden. Onu bir granajdan uruşlanmaya. Şu adam, Türkmen halkı, rahat, adaletli, mehmansever halkı granajdan uruşuna elter. İnanın siz. Şuraya karanladı şu. Akmak, hiçler fikir etmeyen, dine öğüdü ve öğüt toplumunu fikir ediyen. Yine şans. Yitirmem şunu. Hormatly vayenler, hormatly prokuratura, MHM, polisler yitirmem şu şansını. Golan yoldaşlar, начальник охраны, teyada olan охрана prezidenta. Sizin elinizde şol. Tutun şu haramda adamı. Eltin prokuratura tapşırın. Prokuratura yığınap bunu gönü, MVD yığınap bunu tutsa koyulup televizyona çıkış edip aydın. Bolda diktatura oturdu. Türkmen diktaturanın öz eli bilen ayırdı deyip. Görkedim bütün dünya. Türkmenin kimdigini. Yine vakti geldi. Yine sizin ayrıtlayan vaktiniz geldi. Siz şuna geçirseniz, yutsanız, şuna namartla, imsin otursanız, akmaklık fran olup, onu dini Türkmen halkı alıyor. Onu biz sizi uçuğda almaz. Biz sizi onunla gelecekte hiç kim, yani sizi hormat koymaz, hiç kim sizi kınar etmez. Yine bolacak mı? Şunun için hormatlı vatandaşlar, MHM, polis, Gorunluk Ministerliği, prokuratura, tutulan adamların qarındaşları, başka da adamlar, aktivistler, hemmemiz qalın häzir. Moment oldu. Üyüşün, qalın diyenim, üyüşün bir yere, toplanışın, gurrun edin. Şu zatlar aydırılmaz, men birinci bolup aýdýan size. Näme çıkpay diýerler? Barın, soran, näme siz şular tuttuňyz, näme esasyna? Şolun qarındaşlary, ine häzir moment turun. Sizin öýüňize bararlar. Öňüňe barmakany turgun adamlar. Mari, Leva, ine vakti geldi turmağa. Siz Türk başlasanız, ofisierlerin Türk gidiyor. MHM, polis, gorunluk hemme Türk gidiyor. Moment her. Geçemem şu momenti. Her saat, her gün rişayüş. 24 saatte bular korkudup, tohumlarını korkudup, rejim in ağrıya denen çıkıyor. Yetirmem şu an. Her kov badagalıp yıkıldı. Yöne varsan öğden açık diye. Yöne tursanız öğden açık diye. Yani şuraya yağdayım oldu. Biz size şu geçen vakalar boyunca informasiya verirdiyoruz. İnformasiyanın gelişine göre yöne hormatlı vatandaşlar bize durmuş, bize Allah'tan şans veriyor. Biz şunu yitirmeli. Biz şunu yitirsek iyirti kun doğunun ölü tirkan hiç kimden olmadı. Bize şans olmadı. Olmadı. Şans baka biz unuttuk. Ondan sonra şans gözlemeli. Şansım geliyken şu şanslar hem bir adamına geliyor. Hem Türkmenistan'a geliyor. Daşınma içinde hem kalmalı yani. Başka alaç yok. Apozisiya kalmalı. Sormalı. Nemen esasında bir toparıp yolbaşçılar siz tuttunuz. Nemen esasında siz şu hakları ediyorsunuz. Deyip biz talep etmeli hükümetten. Şunun men öz gıyf keyfiyerimi torayan, hormatly vatandaşlar, indiki duşuklara çeldi. Sağ olun.